Salam mehriban gelmeýler, hormatly müşteriler. Bugun men size spoçkalar abzor edeýin meýiller. Aýtyp ber gerek bolsa, halanyňyz bar bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz, gelip görüp bilýänsiňiz, isleseňiz dastaw ketdirip görüp bilýänsiňiz. Ýakyndan görkezip bahalaryny aýtyp geçeýin. Halanyňyz bar bolsa arkaýyn habarlaşaýyn meýiller. Ine Versace, Türk Versace spoçkamyz 9200 manda düşýär. Günneljek takynmany gatly gowjazat. Bular yani klonlara mar Versace klon, bu klon 3200 manda düşýär. Bu klonum 3450 manda düşýär. Bärdeniz Zmeykamyz bar, Zmeyka 5500 manda çykýar. Klony Yerevan klonlar, klony 3650 manda çykýar gyýlar. Bu Zmeykamyz rasistli klonum, özüm rasistidir. 7700 manda çykýar. Aýram alyp bolýanlar, bilet bolýanlar geregiňiz bolsa habarlaşaýyn. Bu spoçkamyz bar, günneljek takynmany gatly gowjazat, bugdaýörüm diýdi. Gysga işlemi dem gatly gowjazatlar kelpejikden elen görnüklice 7100 manda çykýar klony bilen. Berde Cartier klonly spoçkamyz bar. Ödünçe gelýänler, ödünç spoçka görýänler üçin ýakyn spoçkalara meňdeş 4600 manat klony bilen. Bu görnüşimiz bar, daroşka dikdi. Beredin oňatanlygyna daroşka spoçkamyzyň özi $780, klonumyz 4200 manat. Görnüklice gowjaz. Klonlar 50-liklere, 30-lyklere bolýanlar. Arkaýyn habarlaşaýyn geregiňiz bolsa, klony bilen bile $1100 çykýar şol. Menimiz bolsa Yerevan Dut spoçka. Spoçkanyň özi $750, klony $330. İkisem Yerevanyň öňünde klonum Zmeykamyň spoçkasy. Bu boldymyz 30-lyk dikdi. $2150 düşýär. Klony $950 düşýär. İkisem Yerevanyň öňünde gyýlar. Berde emma Yerevanyň öňünde ulam 30-dan geçýänler $2350 düşýär. Täze model, görnüklice gatly ütleşjek modelmi. Klony Türk'ün klonydyr. 4600 manda düşýär klony. Spoçkasynyň özi 2350 düşýär. Bular Yerevan spoçkalar. Bular bolsa Türk'ünkilerdir. Haýsy bir gerek bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Öýe gelip görüp alyp bilýänsiňiz, isleseňiz dastaw ketdirip saýlamany da ugradyp bilýänler meýiller. Welaýet dastawkamy madyr. Geregiňiz bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz, mesele ýok hiç gyly. Arkaýyn barladyp alyp bilýänsiňiz. Like goýup repost edip, podpisasiýa edip bize kömek etseňiz, size şular ýani ýene gowjazatlary görkezip durar meýiller. Öňünden hemmeňize sag bolsunlar aýdýan. Sag bolun meýiller.